Gamgyn kofyan näme diýdi? Gamgyn kofyan näme diýdi? Näme diýdi? Depresso. Sapakda ağzına can kaklan ýaly hiç dymmayan gowonja rus tili muallimi näme diýipdir? Başı ýadymdan çykdy ara. Gowonç diýip biri wa sapakda gürläp bizar edýär adam rus tili sapakda. Onuň rus tili muallim şoňa bir zat diýär. Kıvanç. Yok. Ýöne Kıvanç mı? Kıvanç Malçı. Lazım. 5 manat bilen karatistin näme tapady wa? 5 manat bilen karatistin näme tapady wa? Ha. İkisen bölüp. Oğlum koyuyor o da 5 manat içine depen o. Karlyň maşinanyňky biz parýada näme diýilýär? Karlyň Maşinanyňky biz parýada näme diýdi? Sapayal maşini. Mini var da. Aýdan. Aýdan. Bardachok. Benim diýerim durdu barda näme? Gaty görmesin ýöne gaday gardaşyma gan gerek bolup durmuşlar. Ondan şoňa haýsy gan gruppa gerek? Haýsy? Tergan. Iň egoist nahar. Iň egoist nahar. Näme nahar? Menemen. Hem üçin vampirler bakallygyny ok. Näme üçin? Sebäbi olar bohurdokdan içi. Ýarty işgär Meksikaly bolan firmanyň ady näme? Näme? Polimex. Men işgär näme sanlyny bere dotirlar. Ahmet açıdan zokla gel biri otur. Bütün ejesine näme diýilýär? Diýem gülkünjara bular. Näme diýilýär? Beat maker. Böyle soramaydan onam çykýar. Afrikada we biziň ýurdumyzda gaty az gawat gelýän zat. Seyrek gawat gelýän. Afrikada hem de biziň ýurdumyzda. Aýdan. Akbäbek. Kim Kardashian'a haýsy blogerimiz gowy gelişýär? Kim Kardashian'a haýsy blogerimiz gowy gelişýär? Awa Türkmenski narodny. Mäçe dotyýarsyň makellede. Bilmedim. Gaday Kardashian. Gaday bilen gallymam. Özüne bir zat edilmesini istemeýän naharlarymyzyň haýsylar atlary? Özüne bir zat edilmesini istemeýän naharlaryň atlary. Kenmi? Aýba. Haýsylar? Yarma, dograma, çektirme. Umumman maňa degmedi.
aristokratlar tuvalede näme diýer? Amerika'da udobstvo diýene keller o. Oňoýluluk. Observatorium. Birinjigide gülmän berdi bu. Iň ýaşuly jadygoýa näme diýdi? Näme diýler? Harry Potter. Turundurum ulan oğlum kattı. Keroğlan näme üçin teatrdan gowylypdyr? Näme üçin? Sebäbi osursaň ses çykýany bilen oken. Hamy, kojasy. Aha. Big futbolist kim? Näme fut? Big Hamy, big. Aha. Kim? Beckham. Şunu birinji aýdan dedi. Men näme diýin? Skitka türkmen dilinde näme bolýar? Ardana düşmü? Ardana düş. Aýda ýazyn. What? Gapur diýip biriniň ogly bolýar. Anam? We oň adyna näme dakýar? Näme? Singapur. Men çıkamak. Doğru. Çıkma men çykjak. Balkanna daşar yurtak brendin adyny meýdir. Näme brend durupdyr? Ballimsiaga. Перед нами создатель этого шоу. Çepeli, çep ayağı, çep gözü, hem de çep kuluğu bolmadık adama näme diýdi? Sağlık olsun. O da o kstati. All right. Gülme. Adamlar kaçan tuvaletlerini remont etmeligi barada pikirlenýärler. Buradan wagtlar. Kaçan tuvalete telefonsuz girenler. Niye telefon söyledi ya? Ama telefon yok artık. Şurada sıçacağım onu. Bal ile arabal tapav diyor. Şoların dizine näme diýdi? Okay. Arabalyň dizini Ha, näme diýdi? ballı. Sub-Zero haýsy kampody içmeye halaya. Sub-Zero tane ha? Ава. Sub-Zero haýsy kampody içmeye halaya. Zero кола. Нет. Yok. Не знаю. Mortal Kombat. Я поняла, теперь это система. IQ derecesi pes Toyota näme diýdi? IQ, IQ derecesi pes. Toyota näme diýdi? HQ. Yok. Samsung Camry. Çayka geç. Elektrik bolup işleyen ama sevgilisiyle nikahdan geçme nire ayrılıktır. Nira. Nire. Nira. Elektronika. Ha, elektronika. Umno. Gullo. Neydi dargitlezen bolýar mı? Saçını feýanlap, bezenip bir ýyňga çykýan boksyor kim? Model boksör mu? Yok. Mike Tyson. Öňünde bir waka bolup geçen ata näme diýerler? Prem atmy, loş. At, loş. Öňüne bir waka bolup geçen ata näme diýer, näme? Şaýat. No, это смешно. Это смешно. Menklerden agulkunç ondan. Diňe bir zatlary itip gezýän oglana näme diýdi?
Uzun kışta ya. Haydi mi? Pushman. Uy, uno. Pushman. Pushman. Galdıgıça kiçelyan zat näme? Galdıgıça. Galdıgıça. Qallığı çekçelyan zat näme? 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 Nu ne pikirlen yani hiç gelen ok gelme näme? Samalot. Samalot men gelemedi başka bir zat geldi başta. Haydi eşik geyilmeye. Hayfeş Eşik geyilmeye. Kapı. İşikdə, yo işikdə eşik prem. Haydi mi? Ne? Deşik. Deşik. Yana güldürdüm. Könülen jempere näme diýili? Ha, duram sen. Не знаю. Kemper. Er harpını deyip bilmeyen geografiya muallimi mailnamasy boýunça bir sapagy okutman. Innik sapaga geç gidipdir, näme üçin? Tema radyostur da. Yok, sebebi şoň sapak Aral deňizi bar edeken. Agal mı? Ayağı oldu. Agal. Agal, ana, aya. Köpden çekip bala. Eýesinden ömürtük hal ýagdaýyny soraýan maşin. Bunday gör ya ben sorap durmol haýsy maşin? Nissan Armada. Armada. Bağırması yani. Burnu gulu adamdan giymek halayan markası. Avdu götürme elde bilin. Näme? Burnu 50 çüşüne 50. Avdı prokolü. Avda güldüm abi. Kışta etmeli işleri yaza koymaga näme diýilýär? Ne dile? Maya koyum. Maya. Yo, maya koyum, tipa maya ayna koyum. Milyonlarca dolar bolan biznesmen adama näme diýilýär? Elon Musk. Näme diýili? Bilmedim. Berdi Begmen. Ya milyon dolar badır ödyen. Beni geçen. No familja näde right from big mate former. Soğuduca nähili un koýulýar? Ağun. Tarhun. Şoňa hawslyk meleke. Oyun geçi, sığır ýaly haýwanlaryň üstünden suw guysaň näme bolýar? İl opşy suwa taşlasaň deňizde tapady. Çiğmal. Men son koýdak bilýär şolara güllür bilmedi kim mad bilýär? Ahmet Gulmany. Täze. Halajynyk boş mu diýip soran Ahmede dogusy näme diýip jogap beripdir. Ana täze diýdiň Ahmet geldi. Haladynyk boş mu diýip Ahmet soraýar da sama bir diýe. Hawa. Näme diýe? Ýok, beko. Boş mu? Boş marka var. Beko. Almadım mı? Karakumski maşyny bilen gowurdyk iýenni. Näme üçin Karakumski diňe etlerini ýer? Ýagy ýananmy? Ha? Ýagy ýanpyrsaň şuňa. Yo, ýagy maşyny ýer. Onda şu begenler men ki sanat tutýar. Iýen ok diýär ýöne. Bilemem. Ya prosta tehnoforum şu poýt gararken. Men ýene bunda satap çağırdım. İki barmak bilen edilýän zada näme diýilýär? Evet. Benim oğlanlar mı giydiler? Evet, kusuva bolýar. O da hovaken Koşyp bolýar. Bilmedim. Ya. Screenshot diýilýär.
Güç var mı oğlum? iPhone yok da. Ökte maşin sürýän Şahira näme diýilýär? Şahira. Ya da şey diýeň, ökte maşin sürýän Şahirimiz kim? Kim? Kerim Ralli. Ya Kerim Hal. Kelle de gelle olayım. Asla Coca-Cola içmeyen futbolist kim? Cristiano mı? Lionel Pepsi. Yo men şu gece kayıtlar. Para gol alacak başladım da. Bir oglanyň ýanyndan aýrylma, nire gitse ýanyna bolýan gyza näme at takyp bolýar? Näme at takyp bolýar? Kleyli. Kleyli. Leyli. Düşündüm var indi. Mana tarhunu Ingo tarhuna gulle no. Var aýrylmasyn diýdi. Leyla atlar maňa diýsat ýa. Ýöne kleyli. Näme üçin? Gyz bomyş bilen atnaşaýny gursaň, ýani atnaşaýny gursaň, gowy. Çıkdayca değil mi? Ne için? Sen öyle çenle gitmek gerek gel. Qımmat plitka näme diýilýär? Qımmat plitka näme diýilýär? Bilmedim. Näme diýilýär? Elitka. Qowt. 19-njy ýylda gul sistemi bilemem, gul satylýar da, gul sistemi ýapyldy. Şondan soň gulçuluk ýokyndy. Nunu wuraj aýryldy. Ýöne häzirki wagtda bir gulçuluk bar haýsy. Hele gulçuluk. Şoň üçin ana arkada tyr. Haýatyba. Näme üçin garillalaryň burun deşikleri uly? Näme için? Sebäbiň barmaklary uly. Aýalyny taşşap Hytaýa giden äre näme diýilýär? Degen sport mu? Ya da kanca koyalım. Hayır çek koyalım. Ben sportu ne var? Bilemem. Yo gidýär da. Tamam gelýär ýa-ni. Ağa masada yoktur, gayrat etmeyin üstüme ol. Bir mündün gidirayım mı? Made in China. Made in China. Suwa bugün ben muğutta ya kadar. Hollywood aktörü Tom Cruise näme men halaya? Näme ime halaya? Hollywood aktör Tom Cruise näme men halaya? Näme? Cruise. Ya edil var kulkdali ana qoy. Köp oglanlaryň iň halayan futbolisti kim? Kim? Götze. Baba. Gowrasy agyr gyza näme diýilýär? Näme diýilýär? Siz gülme, benim gülme. Yengil kelli. No, gowra kelleden agyrmış da. Böyle. Hakyky bilmedik aýakka näme diýilýär? Yalaqqa, näme bilemem. Bot. Qowt. Kaysa gidiyordur düşünüyorum onu. Paşti ete näme diýilýär? Paçti ete? Ya. Näme diýilýär? Paşti ete. Paçti. Paçti ete näme diýilýär? Paçti. Slogan, no, hani paçti ete diýilýär. Toydan öň abyşny nähil Italya? Bilemem näme. Kredit. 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 Daşarýurt diline çalak çulak gurulayanlar näme maşyn sürýär? Näme maşyn sürýär? Akcent. Akcent. Tamam. Gowy. Aýaly bolmadyk futbolistä näme diýilýär?
Ayalı bolmadı futbolista. Ha. Näme diýdi? Muhammed Salah. Salah. Gülmöldü de. Biraz gülmöldü de. Men kel futbolda temam derler. Götsera düşündüm. Hem garnyňy doýuran, hem awaradan gorayan, uzun zadyň ady näme? Hem karnyňy doýurýar, hem awaradan gorayan zadyň ady näme? Sip uzun öd. Uzun. Näme? Hürmet. Ne, başga ýerlere gitme. Düşündüm. Yok, karnıňam doý ha, ramyon. Ramyon. Esasan gyzlarda uly bolup. Oglanlarda kiçik bolýar zat näme? Вначале смешно, да? Barda diýjek bolýan ýöne ýigrenji görnämen näme? Eşik şkaflarla. Gyzlarda uly bolýar, oglanlarda kiçirek da. Ali Padursa. Adamçylyk, bot adamçylyk. Ne? İçinden soğuk gelen dürüme näme diýler? Bilemek näme diýler? Şu dürüm. Çözmekte bular. Newton, karaçy, gravitasiýany tapan, ýeriň dartyş güýjüni. Gravitasiýany açmagy kömek eden Newtonyň aýaly oňa näme diýip kömek edipdir? Näme diýip kömek edipdir? Bilemem näme diýip. Yer çeken diýip söýgen eken. Gow. Gerçekten kız gow gittin böyle. O. Kanniballar göwreli aýallara näme diýerler? Näme diýer? Kinder sürpriz. Gyzmy oglanlygym ka sürpriz. Zooparkda tamsyk zebra näme diýerler? Şu kayfaryk zebra bilen buyurlar. Çok abi eşitmen otursam bolýarmy? Sen farkda tamsyk zebra näme diýer? Marfimi şu? Madagaskardaky marfi. Bana bilecek bolar. Zooparkda tamsyk zebra näme diýerler? Kapıda akıllı olma şansı bayağı. Bir neçe sapak geçirip de var ya bu gülü bol uğrağı ki deyip gelmedik ya. Kıyamet değil. Ağla tamsyk. Ben takıl mı dedim bu apşehir ve tanrı. Ağladım. Seyretmediysen am Nazlı seyretken miwe. Kim? Haysi. Kim değil. Zebra ditti yok. Paşçı Karali. Ağzında su yok, ağzında su var yani. Öyle ya. Yakasını açıp geldiğin küçücük yiyin näme diýdi? Evet, beýdi wageden okçy giýmeli. Näme diýler? Broşka. Bravo. O da go. Türkmen raperlaryň arasynda Mäet Nazarow diýete oturjak bolýar. Ýöne oturup bilen okýan. Näme üçin? Näme üçin? Sebebi eşitýän, saklap bilemek işdämi? Oy. O sakla. Elon Musk Twitter'ı satın alandan soň işgärler näde bir işläp başladylar? İşe başladılar. Elon Musk Twitter'ı satın alýar. Alandan soň işgärler näde bir işläp başladylar? Bilmem. Elon'dan gelen edip. Elon'dan gelen. Elon'dan gelen edip. Täzelikde dizet hiç ýyly üýtmelerine baranok, köpçüliklerde görnenok. Näme üçin? Näme üçin? Sebebi aýdymyza gazary maý berenok. Dirget börka eýen bişen canlar haýsy.
Diri edip böyle yiyen bir şey canlı. Haydi. Çebiş. Çebiş. Katı hayvancılık o bula. Planda çi yine nemeci deyip durur restoranlar var. Tamam getireyim mi? Ha, kebapçı, tavukçı, aha. Dine gıyı deşik tatlıyan dükkanı nemi değil. Nemi değil ya? Urkoçı. Bana diyor patah bir kelime mi? Ben mara bile yapmışıydım. Dava gowy bir haysi instrument özüne pul bağdığını aydiya. Bir instrument da quruluşu qariydi diýsen mala. Şu ilmidam özüne pulun bağlığını aydiya. Haysi xaritço, haysi qurar. Benze pula. Bütün ki benze pula. Qoca yana der. Aydayın mı? Ayda. Şayba. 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 Şey diyor hatta. Ana şayba. No şayba da şonu. Baba. Tılım o. Kapıyın kalkıp giriyor. Maşin model. Kapıyın kalkıp giriyor. Modelin adı. Be. Araba, maşin. Avtolo. Bilmiyorum hocam. Bilmedin. Bilmedim. Aydayım. Hayda. Tukson. Tukson. Hyundai Tukson var. Katı ter verecek yani. Biri kapısını direkt ağaca ekiptir. Onu adamlar neyme diymesin deyip şunu ekiptir. Neyme ettir deydin? Direkt ağaca ekiptir adamlar bana planda diymesin deyip. Ay kolu ver uzun neymesin diyenlerdir. Direkt siz diymesin deyip. Uy. Bunu edenler o instrumental koymam dereri. Haladinikten nemen alsalar katı yüreğime yakın alırım. Haladinikten nemen alsalar katı yüreğime yakın alırım? Ya. Yumurtka. Yerden nemeyin mi? Oo. Yok. Kalva salsalar. Kalva salsalar? Kalva salsalar. Ha, kalva salsalar. Yüreğime salsalar. Çıdar ya. Başsa öğrenmeni verden zor. Başsa ne? İki tane en akıllı meyve. Frukti. Dün şu iki akıllı qalanı samsak. Qalanı samsak. Bah. Qalanı direksiz. Direksiz. Haysi meyveler olar? Tuğdanı değil yani. Tuğdanı. Aaa. Tuğdanı. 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 Son geliyor o tuğdanı. Haysi stolda oturup balanok. Aydayın mı? Ayday. Stolbada. Stolbada. Stolbada oturup balanok. Kaçan oturup balanok. Durmuş balanok oturup balanok. Elbette görüşünde duvsuz görüşlü var ama yağdayda devam ediyor. Çekilişikli gidiyor. Sorularım katı güçlü. Doğrudan? Men maşin Navalona biliyorum. Legendar Navalona. Legendar Navalona. Bundan sonra onu şeylere tayin olsam. Avalon'un tekeri. Bardurun arasına değse neyem oluyor? Ben de sürüp var ya tekerim barduru dese neyem oluyor? Sarpala var tüyrek tekerine sarstırmalı. Neyem oluyor? Vavalon. Ha vav. Oh, teker. Ana. Sen anladın sen. Bunu sormadan da gördüm ya. Ferhat değil ya. Avalon oldu. Vav. Ördekten üstü. Sura sapağında muallim okuwçylara yer planetasını
şu yer planetasından başga istenlik planetany suratyny çekmegi buyurýar. Yani yer planetany çekmek bolana, galy näme planetany çekip bilýän diye. Onu bir okuwçy surat çekip getirýär. Onu şoň çeken suraty näçe owadan bolsa malumy, şoňa ikilik goýýar. Näme üçin? İkilik alypdyr ha. Dolu oras şekerleşikliği diye bilmedim aydan. Sen o çağı yer çeken eken. Yer çeken. Koyuyor ben o yaka koyuyor. Koy yer çekipdir de öyle yer çeken. Koy. Dostu oras şowda ameliya. Yerden can bu sonra ayaman kıyına var. Hoppa. Ayda kurulan kafede yarım näyle bolan müşteri näme diýipdir? Ayda kurulan kafede. Ayda kafe var şu tayda birini de var bolýar. Aha. Şu müşteri näme diýipdir? Ayda näyle bolan müşteri. Näme diýipdir? Halamadım o su yazacaklar dedim. Seni TikTok'a. Sizi TikTok'a çıkaracaklar. Halamadım deyip. Yarana men de jek bolpa. Şorda. Ya näme diýipdir? Naharlar goýuny atmosferadan halamadım diýipdir. Açık kovada lan. Dokunuyorum boyunca para 10 kat geliyor. Atmosferadan halamadım diye. Dokunuyorum boyunca rekor koy suwa. Batırıyor sonra. Tozadıp taşarayın fiilen goňşa. Maslahat boyunca näme aýdym döretdiler. Köçet nemesin sıfır boýunça tozaja diýär da bu. Şoňa näme aýdym döretdiler. Näme aýdym döretdiler. Rahmetdan da aýdym adandyr. Gep. Yok. Çala ýakynladım ýa-ni aýdaýynmy? Ayda. Suw sep. Tozadyp otyrdy bilen onu. Adam da rahat mı? Tanımadık bağ mı? Öy goşlaryň arasynda kim karol? Öy goşlaryň arasynda kim karol? Kim? Diwan. Diwan. Это смешно. Это не смешно, но... Ладно. Asabiýetde kim karol bilen. Haýsy gyz? Durmuşa çykyp bilmeýär. Haýsy? Kagyz. Tипа kağız. Da. Kagyz. Это не смешно. Da, boşluğa. Da, o gyzdan durmuşa çykyp bilmeýär. Bilmedim. Bilmedim. Ataş, näme üçin ýağışly howada ýarsy ýok zonjik bilen çykypdyr? Kelledi däler diýen ataşda. Aýdaýyn. Bilemok. Aýda. Sebäbi howa maglumaty 50% ýağış görkezýän eken. Abi %50 kız diye. Sola ayna seleste näme bolýar? Näme bolýar? Duet. Benim tamam. Normal. Ekrançylyk, malarçylyk ýa zatlar bilen pul gazanyp bolýan, ýöne nämeçilik bilen gazanyp bolanok? Minerçylyk. Nämeçilik bilen? Many ýok diýdiňmi? Yo, minerçylyk kelýär. Näme bilen gazanyp bolanok? Kemçilik. Это смешно. Ýöne pikirlenmeli. Haýsy köçä giýsen howulýan? Talyeşkal koçam. Yok. Aytakov. Ayta kov. Ayta kov. Dur Ravşan. Sen için yürü dur. Tam koydu. Markette al ve git deyip duran harit. Näme harit? Al giydi. Wait, taraf Kızılçıların fevdası kaçan köpeli? Kaçan?
6-njy gün. Sebäbi altıncıların günü. Hiç ködeydi. Niye çayla geçireydi? Diskotekada tanışıp toy etmäge näme diýilýär? Näme? Diskotekada tanışıp toy etmäge näme diýilýär? Diskos. Diskos party like the wedding. Klubnika. Klubnika. Ama bu değil. Gülebilirdim bak. Gülebilirdim.